Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabry hepdäniň anyny eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şerýärm. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin resmi sapar bilen Türkmenistana barar. 2-nji oktýabra belenen saparyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň çaklygy boýunça amala aşyrylajagy türkmen mediasynda habar berilýär. Türkmenistanyň we Russiýanyň ähli umumy parahatçylygy we durnuklulygy saklamak we goldamak, halkara terrorizmiň, ekstremizmiň howpuna garşy durmak, ýaragsyzlanmak, Awganistandaky ýagdaýy durnuklandyrmak ýaly global gün tertibinde duran esasy meseleler boýunça ýakyn pozisiýalar bar diýip Türkmenistanyň Türkmen döwlet habarlar ullugy habar berýär. Resmi maglumaty görä Putiniň we Berdimuhammedowyň arasynda geçiriljek gepleşikleriň netijesinde ileri tutulýan uğurlardan özara bähwetli partnerligi ösdürmek boýunça dokumentlaryň uly toplumuna gol çekilmegine garaşylýar. Russiýanyň prezidentiniň Türkmenistana saparynyň taýýarlanýanlygy barada ilkinji edek iýun aýynyň aýagynda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov habar beripdi. Şondan beri bu mesele birnäçe edek iki ýurduň daşary işler ministrleriniň arasynda maslahat edildi. Ýokary derejeli Russiýa resmiýetleri tarapyndan agdaldy. Emma Putiniň Türkmenistana saparynyň wagty şonda ma'lum edilmendi. Vladimir Putin 2-nji oktýabrda Türkmenistana etjek saparynyň wagtynyň eglan edilmegi Russiýanyň mobil aragatnaşyk boýunça iri operatory MTS-iň Türkmenistandaky hyzmatlarynyň kesilmegi barada habar berilmegine gabat geldi. Putin Russiýanyň prezidenti wezipesinde Türkmenistana soňky edek 2010-njy ýylyň dekabrynda sapar edipdi. Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleri soňky edek 2016-njy ýylyň 1-nji noýabrynda Soçyda duruşupdy. Russiýanyň opozisiýa lideri Aleksey Navalny Nijni Novgorod şäherine ýürüýüşe barýan wagtynda öz öýüniň golynda tutsak edilenligini aýtdy. Navalnyň 29-njy sentýabrda Instagram sosial ulgamynda çap eden maglumatyna görä, ol Otluly Nijni Novgoroda gitmek üçin öýünden çykanda tutsak edilipdir. Prezident Vladimir Putiniň açyk tanqidçisi Navalny, Russiýanyň prezidenti wezipesine 2018-nji ýylyň mart aýynda geçiriljek saýlawlara dalaş etmek boýunça kampaniýa geçirýär. Russiýanyň saýlaw resmiýetleri Navalnyga garşy gozgulan jinaýat işi sebäpli onuň saýlawlara gatnaşyp bilmejegini aýdarlar. Navalny soňky hepdelerde birnäçe şäherde ýüzlerçe müň adamyň gatnaşmagynda duruşyk geçirdi. Adam hukuklaryny goraýjy toporlar we aktivistler soňky hepdelerde Azerbaýjanda onlarça geýiň tutsak edilenligini 28-nji sentýabrda habar berdiler. Bu olaryň desine boşadylmagyny talap etdiler. Azerbaýjanyň Jynsa adlyklarynyň nefesatly bileleşiginiň prezidenti Javid Nabiyew Facebook sosial ulgamynda ýerleşdirilen videoda polisiýanyň adamlary 30 güne çenli tutsaklyk möhleti bilen saklanlygyny we olardan geýleriň, transgenderleriň we beýleki Jynsa adlyklaryň atlary we ýerleşýän ýerleri barada maglumat talap edenligini aýtdy. Onun sözlerine göre polisiýa Jynsa adlyklaryň wekillerini ahlaksyzlygyň we howply keseleriň çeşmesi hem Hudaý tarapyndan näletlenen diýip adlandyrypdyr. Yerli aktivistler adından 50 geýiň we transseksual adamyň soňky 2 hepdäniň dowamında hususy jaýlarda, metro stansiýalarynda, LGBT klublarynda we Bakudaky barlarda geçirilen reýtleriň netijesinde tutsak edilenligini aýtdy. Şweýçarda ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy, raýat hukuklarynyň goraýjylary atly gurama tutsak edilenleriň sanynyň ýüzlerçe adama ýetmeginiň ehtimallygyny aýtdy we tutsaklaryň köpüsiniň Jynsa adlyklarynyň beýleki wekilleriniň atlaryny berenlerinden soň boşadylanlygyny habar berdi. Azerbaýjanyň içeri işler ministrligi polisiýanyň seksual adlyklara batyş etmegini we kemsitmegini ret etdi we reýtleriň ten sowdasyna garşy çäreleriň çäginde amala aşyrylanlygyny aýtdy. Hindistanda Mumbai'ň demir ýol stansiýasynda dören batawaslyk zerarly adamdan 22 adamyň wepat bolanlygyny we 30 adamyň yaralananlygyny resmiýetler habar berdiler. Polisiýa batawaslygyň Mumbai'ň Elphinstone demir ýol stansiýasynda köprüniň üstünde dörenligini aýdar. Bu stansiýada günüň gyzgalanly wagtlarynda adatça Lower Parel etrafynda ýerleşýän edaralaryň işgärlerinden dıkmışyk emele gelýär. Bu etraf Mumbai'ň merkezinde täze gurulan kaşaň jaýlaryň, sowda merkezleriniň we halkara mali edaralarynyň binalarynyň şol bir wagtda garyp çatmalaryň golaýynda ýerleşýär. Resmiýetler ýagyşdan gizlenjek bolan adamlaryň pinanyň aşagynda üýüşmeginiň netijesinde onsuz dıkmışykly köprüde batawaslyk döredönligini aýdarlar. Polisiýa köprüniň ýumrulýanlygy barada kymyşmyşlaryň adamlaryň dowula düşüp batawaslygyny döremegine sebäp bolandygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. 29 sentýabrga geçilýän gije MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonementleriniň internet hyzmatlary kesildi. Günüň başynda Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri MTS Türkmenistan kompaniýasynyň paýtagtdaky müşterileriniň internetleriniň öçürilendigini, emma mobil aragatnaşygynyň entek üpçün edilýändigini, vilayetlaryň tas ählisinde diýen ýaly hem internetiň hem mobil telefon hyzmatlarynyň kesilendigini habar berdiler. Orsiýetiň MTS kompaniýasynyň medwot wekili Dmitri Solodonnikov kompaniýanyň Türkmenistandaky aragatnaşyk hyzmatlaryny türkmen tarapynyň ýatyrandygyny Adatlyk radiosyna ma'lum etdi. Выключение сети в Туркменистане произошло со стороны компании Туркментелеком. Несмотря на наши призывы к конструктивному диалогу, местные... Türkmenistandaky hyzmatlaryň öçürilmegi Turkmentelekom tarapyndan amala aşyryldy. Bizim konstruktiv dialoga eden çağırışymyza garamazdan yerli döwlet kärhanalary we döwlet kompaniýalary aragatnaşyk üpçün etmek üçin zerur çäreleri, kärenli şertnamalarynyň we beýleki resurslardan peýdalanmak boýunça ruhsatyň bökletini uzaltmadylar diýip Dmitri Solodonnikov Adatlyk radiosyna aýtdy. Şeýlede MTS-iň wekili kompaniýanyň öz müşterileriniň aragatnaşyk hyzmatlaryny diklemek boýunça Turkmentelekom bilen gepleşik alyp barýanlygyny bellädi. Мы нацелены на положительный исход дела и восстановление работы наших сетей. Biz meselelerin öňün çözgüdüni we ulgamyň dikeldilmegine umyt edýäris diýip Solodonnikov aýtdy. Onuň sözlerine göre, Orsiýetiň MTS kompaniýasynyň işlemegine degişli litsenziýanyň möhleti 2018-nji ýylyň 26-njy iýunyna dolýar. 29 sentýabr günüň dowamında MTS-iň Türkmenistandaky ähli hyzmatlarynyň kesilenligi ma'lum boldy. Vilayetlarda şeýlede ähli aragatnaşygy kestiler. Ol ýerde diňe bir internet däl eýse, häzir jaň hem edip bolmaýar. Ýerden diňe ahal vilayatyny çatdylar. Ýagny häzir MTS aragatnaşygy diňe aşybatdy we ahal vilayatyna bar diýip Adatlygyň Türkmenistandaky çeşmesi 29 sentýabrda habar berdi. Onuň sözlerine göre MTS Türkmenistan öz müşterilerini 2 oktýabrdan başlap ähli hyzmatlarynyň ýatyrylýanlygyny we olaryň hasaplaryna galan pul boýunça hasaplaşyň üpçün ediljekdigini habar berdiler. Şeýlede şu gün MTS-de 2 oktýabrdan başlap ähli hyzmatlaryň öçürilýänligini we kimiň hasabyna pul bar bolsa, olar bilen hasaplaşyp başlanjakdygyny aýtdylar. Emma tarif planyndan peýdalanýan müşteriler baradaky karary ma'lum etmediler diýip Adatlygyň çeşmesi aýdýar. Şu aýda MTS Türkmenistan kompaniýasynyň Aşgabatdaky baş edarasynyň resmi at ýazgysynyň goporulyp aýrylandygy habar berildi. Adatlyk radiosynyň çeşmelerine munyň aragatnaşyk operatorlarynyň ýurtda iş alyp barmak boýunça litsenziýalarynyň möhletiniň tamamlananlygy bilen baglylygyny aýtdylar. Emma şonu MTS Türkmenistan kärhanasynyň Aşgabatdaky edarasy bu özgörüşlikler bilen baglylykda maglumat bermekden saklandy. Ýyl aýynyň ortalaryna Orsiýetiň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistany işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýändigini habar beripdi. Şol pursat Türkmen tarapynyň Aýnazar atly täze mobil aragatnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasyndan peýdalanmagyna ruhsat berilendigi baradaky ýalaşygy teklip edýändigini aýtdylar. MTS kompaniýasy Türkmenistandaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1.700.000 diýip keskitledi. Ýatlak geçsek, MTS kompaniýasynyň Türkmenistanyna işlemeginiň bes edilmegine degişli tejribeler öňüm bolupdy. MTS 2010-njy ýylyň dekabryna Türkmenistanyň aragatnaşyk bazaryna ýylaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini duruzdy. 2012-nji ýylyň iýulyna MTS özlerini Türkmenistanyna işlemek üçin litsenziýa berilendigini aýtdy. Şonda MTS-iň Türkmenistanyň litsenziýasynyň tokdodulmagy bilen bagly iki taraplyň kanuny şikaýatlaryny ýatyrylandygy ma'lum edildi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Medpuwat email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosi. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnelik öwrenmen ýoguşan anlagurban. Türkmen paýtagty ýapyk günalarda we söwüş sunwaty boýunça geçirilen 5-nji ady öýünläriniň tamamlanan günüň ertesi 28 sentýarda hem wakalara baý boldy. Döwlet ýeçiliginiň näkitde habar gullugynyň maglumatyna görä şol gün prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze kitabynyň sport dostlugy, saglygy we gözellige tarap ýol ratly eseriniň tanışdyrlyşy boldy. Türkmenistan Altyn Asyr neşri täze kitapda beden terbiýanyň we sportyň adamyň we jemgyýetiň durmuşynda oýnaýan ururynyň açylyp görkezlendigini habar berýär. Türkmen prezidenti sport barada kitabynyň 12-nji awgustda öz okuwçylaryny Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň taryhy we KKS Mälikuli Berdimuhammedowyň bu guruluşyň düdümini bitiren işleri baradaky dokumental eseri bilen öňendiripdi. Şeýle-de tadaka onuň eýýam 14-nji sentýarda KKS barada kitabynyň çapdan çykanynyň bary ýok bir ay soň atlar hakynda täze kitap ýazmagy başlanyny habar berdi. Ady öýünlerinden soňky ilkinji gün prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow üçin hem begençlik gün boldy. Türkmen parlamentoňa Türkmenistanyň at gazanyň tälimçisi diýen hormatly adyň dakylyny baradaky şahadatnamany we döşü dakylýan nişany ogsurdy. Habarda tasdiklanylmagyna görä prezidentiň ogly bu hormatly derejä Türkmenistanyň sport döwleti hökümindäki halkara awraýyny ýokarlandyrmaklygy hemde ýapyk günalarda we söwüş sunwaty boýunça geçirilen 5-nji ady öýünlerini baýraklaryny eýelen sportsmenler taýýarlamaklygy goşandy üçin münasip bolupdyr. Mundan öň Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine jogapkar wezipe bellenenligi, meclisiň kada kanunçylyk barada komitetiniň başlygy bolanyny, ýöne ondan öň ilmi işler bilen meşgullanyp ilmi derejeleri alanlygy habar berilipdi. Elbetde ady öýünlerinden soň iň köp begenenler ýa begendirlenler bu öýünlara berk taýýarlyk gören we ýarışlarda ýeňizi bolan, hususan altyn medal gazanan türgenler we medal alan türgenleriň tälimçileri boldy. Olara prezidentiň adyndan Toyota awtology sowgat berildi. Ýarışlarda kümüş medal alanlara 5.000, birinji medal alanlara 3.000 Amerikan dollary möçberine syýlaglar gowşuruldy. Ýatla därs Türkmenistanyň ýygyny komandasy bu ýarışlarda jemi 245 medal, 89 altyn, 70 kümüş we 86 birinji medal almagy başardy. Ýarışlarda türkmen türgenleriniň altyn medal boýunça iň ýakyn bäsleşi Xitoy bilen sportsmenlerimizden 2 az 46 altın medal aldy. Türkmen häkimetleri bu oýunlaryň öňünden adam hukuklaryny has giňmeçörde bozmakda. Aşgabatda awadanlaşdyrmak proýektleriniň çägine müňlerçe adamyň jaýyny ýykmakda we olara ýeterlik kompensasiýa bermezlikde. Raýatlaryň hereket azatlygyny çäklendirmekde we mezur çärelere çekmekde tanqid edildi. Şeýle-de tirişde ýetmezçilik raýatlaryň bir böleginiň aýlyklarynyň belli bir prosentiniň tutulmagyna we adiýada kömek üçin ulanylmagyna, ýurdun guruply adamlaryndan, işagurlardan mezur meýletin tirişde toplanmagyna getirdi. Ekspertler bu oýunlaryň garaşy Türkmenistanyň taryhyna iň çynlykay ykdysady krizise gawat gelenligini aýdýarlar. Resmi maglumatlara görä 5-nji ady oýunlar üçin gurulan sport tesgalary Türkmen gaznasyna 5 milliard dollardan gowrak terişde düşdi. Şeýle-de Aşgabatda bu çäre gawat täze 2,13 milliard dollara düşen halkara howa menzil guruldy. Bu çykdajalar ýurtda ýylata garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri berilýän we Türkmenistanyň ilkinji prezidentini ýalyň wadasy boýunça 2030-njy ýyla çenli saklanmaly sosial ýeňillikleriň ýatyrylýan wagtyna gawat geldi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra.
Yitirmedilen Türkmenawatly ýene bir musulman wyjdan ýesiri şu ýylyň Tomus faslynda Türkmenistanyň Owodöndepe türmesinde aradan çykdy diýip Forum 18 neşri habar berýär. Bu neşriň 27 sentýabrda çap eden maglumatynda Aziz Gaffurowyň jesedi doğan aryndaşlaryna tawşyrlandy. Onuň urulyp ýenjilmekden, gömgök we horlukdan diňe süňk bilen ham bolup galandygy aýdylýar. Türkmenawatdaky musulmanlaryň uly toparynyň 3-nji agdasy Gaffurow öz ynanjyny maslahat etmek üçin başgalar bilen duşan sebäpli uzak möhletleýin türme tutsaglygy berilipdi. Ýaşy 30-dan geçen Gaffurowyň jesedi 24-nji iýunda Türkmenawatyň golaýyndaky owoda ýaşaýan doğan aryndaşlaryna gowşuruldy diýip waka şahyat bolanlaryň biri Türkmenistandan alternativ habarlar neşrine gürrüň berdi diýilip Forum 18 habar gullugynyň maglumatynda bellenýär. Aýdylmagyna görä Gaffurow 2013-nji ýylda tutsak edilen we musulman derňew toparyna gatnaşygy bolmakda aýplanan onlarça musulmanyň biri. Şeýle-de şol tutsak edilenleriň aglawasynyň ýa-da ählisiniň Owodöndepe türmesinde saklanýandygyna ynanylýar we daşarky dünýäden hiç kim olaryň häzirki wagtda nähili ýagdaýdadygyny anyklap bilmeýär. Forum 18 neşri Gaffurowyň keselçilikden, açlykdan, geleňsizlikden ýa-da gynamalardan ýogalandygyny anyklamagyň özlerine başartmandygyny şeýle-de 27 sentýabrda Owodöndepe türmesi bilen habarlaşmak goýunça edin finançyklarynyň başa barmandygyny belleýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Aşgabatdaky Jenaýat jogapkärçiligi departamentiniň adyny bermekden saklanan bir resmisi 27 sentýabrda Forum 18 neşrine beren maglumatynda başlangyçda Gaffurowyň adaty görnüşde aradan çykandygyny öňe sürdi. Soňra bolsa ol bu barada öz departamentinde hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny nytady. Bu departamentiň başga bir resmisi Gaffurowyň Owodöndepe türmesindäki ölümi barada soralandy, telefonu detsini öçürdi diýip neşir belleýär. Forum 18 habar gullugynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektiniň şu ýylyň başynda beren maglumatyna görä, onlarça türkmen raýaty dini ekstremizm aýplamalary we hamala konstitusiýon guruluşy zorluk bilen üýtgetmäge çagyrandyklary üçin uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edildiler. Bu tutsaklaryň köpüsiniň Owodöndepe türmesinde saklanýandygy çaklanylýar. Olaryň käbiriniň gynamalar we agyr türme şertleri derarly ölendy aýdylýar. Emma resmi Aşgabat bu hil maglumatlary ne reddedýär, ne de tasdiklaýar. Ýatladyp geçsek, odalky prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kasy etmek finançy diýilen waka bilen aýplanan türkmen raýatlarynyň onlarçasynyň ykbaly indi 15 ýyl bäri näberli bolmagynda galýar. Hukuk goraýjylaryň hasaplamalarına görä, Türkmenistanda türmede ýiten hasaplanýan raýatlaryň sany 150-200 adam aralygynda diýilip çak edilýär. Forum 18 habar gullugy Türkmenistanyň delegasiýasynyň geçen ýylyň noýabr aýynyň aýagynda Birleşen Milletler Guramasynyň adam gynamalaryna garşy komitetinde beren hasabatynda türkmen häkimetleri tarapyndan gynalandy aýdylýan wyjdan ýesirleri, bir kanun ýanylýan musulmanlar, Ýehowa şaýatlary baradaky soraglara jogap bermendiklerini ýatladýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam gynamalara garşy komiteti özüniň geçen ýylyň 7 dekabrynda ýaýradan jemleýiji hasabatynda Türkmenistanyň gynamalardan el çekmäge çagyryp, resmi Aşgabady türmelerde gynamalary şol sanda seksual zorluklar we urup ýençmeleri ýygyderli amala aşyrmakda we siýasy tutsaklary ýitirim etmekde aýplady. Şeýle-de komitet ýurtda tutsaklaryň gynamalary sezewar edilýändigi barada ýygyderli maglumatlaryň gelip gowşandygyna garamazdan şeýle wakalar bilen baglanşykly hiç kimiň suut edilmändigine hem ünsü çekipdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin.
28-nji sentýabrda giýji paýtagtyň öň ýapyk bolan Parahat 1, Parahat 2, Drop 1 we Parahat 2, Drop 2 etrapçylaryna awtologlar duýdansyz goý berilip başlandy. Emma aradan gysga wagt geçen soň awtologlar gaýtadan etrapçadan çykaryldy. Ýatladyp geçsek Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna bir hepde çemesi wagt galandy. Bu etrapçylaryň köçeleriniň girelgelerine ýörüte germegler yerleşdirilip, döwlet we şahsy awtologlaryň girmegine gadagynçylyk girdilipdi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä pensiýen günü giýje saat 22:00-dan soň agdalyan etrapçadaky 1 metr 20 sentimetr beýikligindäki demir haýatlar we beton germegler aýrylandan soň ýaşaýjylar öz awtologlaryny ýaşaýan etrapçylaryna getirýärler. Ýöne aradan 1 saat çemesi geçip geçmänkä ýagny giýje saat 12:00 goloýlandy. Köçe ýol hereketine gözegçilik gullugynyň awtologly işgärleri aly gowy edip uloglary etrapçadan çykaryp başlaýar. Awtologlaryň etrapça goýberildikdigi barada öňünden hiç kime duýduruş edilmedi. Hatda şäher bu etrap ýakymlygyna degişli tölegli awtodurologlaryň işgärlerini hem bu barada hiç zat aýdylmandyr. Şol sebäpli awtologlaryny öz ýaşaýan etrapçylaryna getiren ýaşaýjylar uloglary ýörüti durolgollarda dälli jaýlaryň arka ýa-da öň tarapyna goýdular. Muny gören köçe ýol hereketine gözegçilik edýän gullugyň işgärleri de uloglary desine aýryň diýip giýjäniň ýary gowy edip ses gataldyjylar bilen duýduruş berip başladylar. Awtolog eýeleri nälaç uloglaryny ýygyna şäheriň çetindäki awtodurolga äkitmeli boldular. Polisiýa işgärleri ýaşaýjylary daňdan takmenan sagat 4-lere şenli ýatmagy goýmady. Dip Azatlygyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran söhbetde şaýtdy. Şeýlede 29-njy sentýabrda ýerden saat 5:00 töweregi mundan bir ay gowrak öň ýapylan Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly hem awtolog we jemgyýetçilik transport gatnawlary üçin açyldy. Ýaşaýjylar ýerden işe gitmek üçin öýlerinden çykanyna şaýolunyň açykdygyny bilip galdylar. Jemgyýetçilik awtologlarynyň gatnawy ýoly goýulan bolsa-da, bu transport serişdelerinden peýdalanmak üçin raýatlar adyndan 1 sagat garaşmaly bolýarlar. Sebäbi her 50-55 minutdan bir awtobus gelýär. Ol awtobusum başga ýere gidýän bolsa, inniki awtobusyň gelmegi üçin ýene şonça garaşmaly. Dip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Gepin gerdişine görä ýatlasak Azatlygyň paýtagtdaky çeşmeleri Aşgabat şäheriniň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna Andalyp köçesinden girilýän esasy iki köçäniň ýagny Ýaşlyk we Ýunus Emre köçeleriniň ýapylandygyny, şeýlede bu etrapçylara barýan 30-35 çemesi beýleki kiçik köçeleriň ählisine hem beton bölekleriň yerleşdirilendigini mundan 3 hepde çemesi öň habar beripdiler. Şondan soň etrapçylar hiç bir awtolog şol sanda merhumy alyp gitjek ýörüte awtolog hem girip bilmändige. Ýaşaýjylaryň ortaça 2 kilometr aralygy piýada ýörep geçmeli bolandy aýdylypdy. Mundan başga Türkmen häkimetleri Aşgabat 2017 oýunlarynyň öň ýanynda şäher we region ilatynyň paýtagtdaky hereketini çäklendirdiler. Odol kutusoglary ýarşlaryň geçirilýän yerlerinin goloýunda görünmediligi buyurdular we eýesiz etpişikleri ýok etmek, dilegçi çağalaryň köçe çykmagynyň öňüni almak üçin berk çäreleri gördüler. Sözümizin ahirine ýatlasak, Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Aşgabatyň ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň höttesinden awray bilen gelendigini tekrarlasalar da oýunlara gawatlanyp girdilen gadagynçylyklar we çäklendirmeler şeýlede olaryň ilata ýetirýän täsirleri barada kelam söz aýtman gelýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Azatlyk radiosynyň hormatly arkadaky bölümini dinleýijimizden gowşan bir hat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ol hat akmak sürer döwrany, akylly bolar onuň hayrany diýip atlandyrylypdyr. Magtymly Pragy geçmişiň, şu günüň geljegiň şahyrydyr. Magtymly dünýä halklarynyň arasynda meşhurlyk gazanyp, türkmen edebiýatyny yer ýüzüne äşkär eden ussat hemde türkmen halkynyň guwonjydyr we buýsunjydyr. Onuň şygyrlary halk durmuşyna iň içgin we çuňgur aralaşan eserler.
mundan başga da onuň dörüjülügindäki köp taraplılık, içginlik başga bir şahyrda gawat gelmeýär. Men näme sebäpden ilki Magtymly Pragydan sözümi başladym. Sebäp Magtymly Pragynyň yüzlenmedik meselesi ýok. Onuň şygyrlaryna geljegim görüp bolýar. Meselem, akmak sürür döwrany, akylly bolar onuň hayrany. Ine şol döwranym geldi. Ýokurda öz adamlary bilen akmak sürýär döwrany. Akyllylar aşlykdan kösenýärler. Gurbanguly Berdimuhammedow, haçyna çinli, Hudaýdan gorkman, halkyny aç, gysyp, gorkuzyp saklajak. Vilayetdakylar şähere ylgyýarlar. Aşgabatyň ýaşaýjylary işsiz aç otyrlar. Aşgabatlylara diňe bir çykalygy galýar. O da öz döwletini taşlap gitmek. İşe girjek bolsaň, ya juýuňda pul bolmaly, ya da ýokurrakda tanışyň oturmaly. Bu döwür adamlar para alyp öz awraýlaryny satýarlar. Birine para berýän, awraýyny satyn alyp iş şeýdip tapýan. Adamlar inni şoňa bardy. Magtymly şygyrlarynyň birine garybyň göz ýaşy soňlanor, ýüzünde diňe ýylgyryş peýda bolar. Goşkuň hakyky setirleri ýadymda däl, ýöne şol manda ýazdy, diýip geçendir. Gurbanguly Berdimuhammedow hiç kimem öz wezipesini, hatda şu durmuşda da ömürlük däldir. Türkmen halkynyň impeachment sözü nesip bolsa, Hudaýymyzyň özü hakykata öwürer. Hormatly dinleýijiler, okuyjynyň haty boluşy ýaly okolly. Onu aýdylanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöklendirmeýär. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmardan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň şu gün, ýagny 29 sentýabrda başladylandygyny welaýat hakimi Hemaýun Fawzi ma'lum etdi. Umumy şaýoluň ugurunda geçirilen harby çäranyň netijeli bolandygyny jeňçileriň ýygyna serpikdirlendigini bildirip hakim şeýle diýdi. شورای لنبریت عملیات صورت گرفت، تایید مخالفین ضربات وارد شد و گذشت و عملیات موفقیت‌آمیز تمام شد. Anyhoy meýmene şaýolunyň ugurunda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk boldy. Jeňçiler awgan güýçleriniň harby kerwenine hüjum etdi. Awgan güýçleri jeňçilere garşy görüşdi. Olara uly zarba urdy. O awgan harbyleri şaýoldan sagaman geçmegi başardy. Häzir awgan güýçleri welaýatyň Almar, Gaýsar we Gormaç atly etraplarynda jeňçilere garşy öz harby operasiýasyny dowam etdirýär. Gabawda galan awgan güýçler hem jeňçileriň gabawundan halas ediler. Üç etrapdan jeňçiler tezlikde goýulyp çykarlar diýip hakim umyt bildirdi. Almar we Gaýsar we Gormaç faýalyat idame dörer. Awgan güýçleriniň kempi Çinaýha atly regionda ýerleşen bir harby bazasy ençe wagt bäri jeňçileriň gabawunda galýar. Bazada gabawda galan harbylara hawa arkaly ok ýaragyň we azyk iýmitiň ýetirilip gelinýändigini ýerli resmiler aýdýar. Faryab welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Dilawar Şadilawaryň aýdysyça, Gormaç, Almar we Gaýsar etrabyna awgan güýçleri dün ugradyldy. Gözüňde tutulýan sebeplerde awgan güýçleri ýerleşdi. Şu gün jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Oňa Erbeki atly ýarym resmi ýerli ýaraglylar hem gatnaşýar. Gormaç, Gaýsar we Almar etrapy jeňçilerden arasalanar. Ýollaryň howpsuzlygy hem üpçünediler diýip general Dilawar bellidi. Almar, Gaýsar, Gormaç harakat kerdin. Mawrid adafa ona işgal meýkün. Faryab welaýatynyň 9 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistanyň serhet ýakasynyň golynda ýerleşen Gormaç etrapynam jeňçiler arada basyp aldy. Faryab welaýatynyň welaýat keňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmany jeňçileriň Türkmen-Awgan serhetine öz ünsüni gönükdirendigini bildirdi. Serhet ýakada Taliban bilen bile İslam döwleti diýilýän toparyň militanlarynyň herekete başlandygyny deputat habar berdi. Çünki welaýat Faryab bir مرز با ترکمنستان در کوزاق کوشش کرده گرگنسته گذاری کتا و دایش başka gurulary faaliýetlerini ağaz kıta و Deputatın aýdyşyna garanda Özbekistanyň Islam hereketiniň agdalary Daişe tabyn bolupdyr. Olaryň gödüňde tutýan esasy mendili hemmede belli. Özbekistanly jeňçiler Faryab welaýatyna gelip köpçülikleň ýerleşdi diýip deputat Muhammed Tahir Rahmany Azatlyk radiosyna aýtdy. بالاخره اولان حواساره همه معلوم کنه بیرون مرزه ترکمنستان و ازبکستان رعایت کلسه. یعنی کتا هدفی این هدفی هم شده بسیم که دایش که ازبکستانده آدملاره هم مشهور که فعلا تو منطقه که جاگزین بلگن.
Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.